Ýadyňyzda bolsa gow konsert ýazylyp oturqa üstünden martdyk we o konsert barada gysgadyk size tanıştyryp geçipdik. Ine şol konsert taýyn boldy. Konsertiň aýdymlary video edilip Oğulbibirim we YouTube kanalyna goýulypdyr. Bu aýdym barada gysgaja pikir alşalyň. Aýdym barada aýdaýyn. Şo wagt geldiňe, begenim geleniňe. Hawa şu taýda bir näçe aýdymlar ýazdyk. Ýöne içinde şol aýdym Sabar Tekfin halifamyzyň Atabaý Çargolyw ýazan aýdymy maýa gözel beýwapa diýerlerdi. O wurap aýtdym, ýerine de düşündir diýip umyd edýän. Näme dinleýijilerimiziň pikirleri biz üçin gaty wajyp. Sizden, muştoklardan, dinleýijilerden kommentariýa garaşýar. Şu diýenlem biz üçin gaty möhüm zatdyr. Siziň gollagyňyza, pikirleriňize garaşýar. Gözlerin